Gözün gasyny nädip ayırjak? Çektirdiň de ýüzüňdäki gasyny. Eniňe meňzemek bagyt dälmi eýsem, bagytyňy basyryp, bagyt dälmidir ýaýmak ýylgyryş bilen bilýänligiň syryny iki asyryň. Belki-de Mel Gibson ederdi şeýle. Milliarderlik bilen çektirip baryn bedenine ten goýmazdy çalşardy Allah'nyň yaradan beýik hasabyn. Gözdäki gasyny nädip ayırjak? Asla adamzadyň akly dälmi onu müdümýlük ýerde galdyrjak? Ol hut göreşlerde asylgy dälmi? Goý bolsun enileň eli gabarçak. Eýsem ejeňeli gasynly dälmi? Gözüň gasynlaryny sanasaň täk-täk ilkinji söýgüňden bir gazal aýdyp basarlygy dälmi? Nirede goýdum? Ol ýerde qaqaňa berilen sowal, ejeňden edebiň uýaňdan mysal, erkek doganyňdan uýolşuň uýam, ýan ýollaşyň bilen nikany gıyan, gijelen gürmegi ses ümlü dälle eýsem, bu zatlary çektirip uýam, nireňe zyňjak? Eýsem, söýgü bilen güllälmi aýal? Eýsem, ışgy bilen gözellälmi? Ýüzüň gasynlaryny çektirip uýam, öz ýaşyňdan gaşşak bolýan, dälmi? Kimde güne? Wagtdamy durmuşdy? Pynhanlyk öýünden gelmediňmi sen? Taňryň sırlaryna şaýat dälmi? Gözelliňi dünýä getiren beden. Gözelliňi dünýä getiren beden seninkidir öýdýän bolsaň ýalňyşýan. Insanlyk gasyn ýazsana uýam, çektir içiňdäki niýet päliňi, gözellik kalbyňda ýazylsyn uýam. Gat görme, öýkeleme sözüme, ýüzüň gasynlaryny aýranyň bilen gözüň gasynlaryny ýaşa doldurup, belki ýatlamalar kalbyňy üzer. Ýaşyň gözelligine ýalňyşmaz uýan. Şeýle dälmi uýam, ýalňyşma uýam. Ýüzüň gasynlaryny çektirdiň hemde. Gözüň gasynlaryny nädip gidilecek? Oň içinde ähli gasynlaryň kökü. Ya gözleriň ýapyp gezjekmi? Uýam.